Assalamu alaikum hormatly agdalar. Bizim bu gedekki temamyz hukman däl, menýöne synlap görjek. Awtory Gary Friedman. 1-nji bölüm. Söwdan okudyna girmedinden öň umumy taýýarlyk. Müşteriniň satyn almajagy elmydama satyjy baglydyr. Egerde müşteri üçin satyjy özüni gowalyp barsa, ýagny göwüne ýarasa, ol ýene şol bir ýerden satyn almasyny dowam eder. Egerde beýle bolmadyk ýagdaýda müşteriniň dolanyp gelmezligi mümkindir. Müşterini özüne çekmek üçin 17 mümkinçiligi, ýagny görnüşleri bardyr. Birinji, her bir gelen müşterini kanagatlandyryň. Ýagny, egerde alyjy siziň haraýdyňyzy satyn alman geçip gitse, onu pikirleniň. Näme üçin alyjy siz bilen hyzmatda bolmadygyny, her bir ýalňyşlygy gaýtalap duranyňdan ol ýalňyşlygy düzedeniň aňsatdyr. Ikinji, maşgala durmuşuňyzy, ýagny öz edýän käriňizden başga işleri işden gaýry goýun. Müşteri sizden her gün täzelige garaşýandyr. Elmydama meseleleriňize garamazdan müşterileriniňe ýylygyryň. Üçüncü, söwdan okudyny hiç kaçan bir-birleriňiz bilen ünsüňizi bermedlige çalyşyň. Sebebi, kaçanda müşteri üçin siziň haraýdyňyzy almak möhüm bolsa, onu eýem siziň söwda işiňizden gurrunňyz has wajypdygyny düşünür. Dördüncü, her bir müşteri üçin täzelik ýa-da gyzyklanma döredin. Her bir müştere salam bermelidir. Egerde siz işli bolan ýagdaýyňyzda hem ol müşteri siziň üns bereniňizi bilmelidir. Beşinci, hiç kaçan müştere ýaşyna görä-de, giyinişine görä-de kiçi baha berme. Daş görnüşi adamy Allah bilýändir. Altıncı, müştere howlukmaç ýagdaýda haryt ödürlemeň ýa-da taňşlyk açmak üçin adyny soramaň. İlki bilen müşteri bilen araňyzda anam döredin. Soňra özüňizi tanıştyryp bilersiňiz. 7-nji, empatiya. Duýgu ýagdaýlaryna düşüp jogap bermek. Müşteri üçin siziň harytlaryňyz has kymmat bolup biler ýa-da isläp alyp bilmejek ýagdaýlar döräp biler. Elmydama müştere düşüneniňizi hem bildiriň. 8-nji, müşterileriň sözlerini däl, pikirlerini diňle. Eger siz müşteriniň näme almakçydygy bilen wagtyňyz ol haryt bilen tanıştyryň we özüne çekin. 9-njy, müşteri öz pikirlerini beýan etdirmek üçin sözleri ulanyň. Ýagny, bu ýagdaýda her hil müşteri size gelip biler. Haraýdyňyzyň guruluşyny ýa-da atlaryny bilmän biler. Şonuň üçin her bir müşteri üçin düşünjek sözlerini ulanyň. 10-njy, müşteriniň pikiri elmydama dogrudur. Müşterini elmydama dogry hasaplan, ýalňyşyny bildirme. Diňe müşteri bilen razylaşyň we işiňizi dowam edin. 11-nji, hiç kaçan müşteriniň aralarynyň gurrunlaryny bölme. Egerde siz gurrunlaryny soňuna çenli diňleseňiz, müşteriler bilen araňyzda gyzyklanma we höwes döräp başlar. Haçanda müşteri geplemän dursa, her türlü meseleler ýüze çykyp biler. 12-nji, gepleşik iki taraplaryň bolmaly. Ýagny siz harytlaryňyzy hödürlän ýagdaýyňyzda her türlü ýagdaýda müşteriniň pikirini dargadyp bilersiňiz. Ýagny bir zat düşündirip ýyzyndan jogap alyp bilmeýän ýagdaýlar dörer. Şonu wagt ýitirmän müşteri satyn aljagyny ýa-da harydy taýýarlamagyny soraň. Bu ýagdaýda müşteri pikirlerini beýan edip gurlap başlar. 13-nji, müşteri elmydama sizi öz işiňizde ussat görmelidir. Söwda merkezi dükanyňyz arasy ykjam, oňoýly bolmaly we satyjylar arasy eşikli özüne çekici bolmalydyr. 14-nji, düzgün tertip saklan. Durly görnüşli harytlaryň atlaryny, maglumatlaryny, bahalaryny düzgün içinde saklamalydyr. 15-nji, anam bilen ýapyşmaň açary. Her gün ýalňyşyňyň üstünde işleň we özüňize täze alym alyň, ýalňyşyňyzdan sapak alyň. 16-njy, haraýdyňyzy höwes bilen, ihlas bilen, ruhy belentlik bilen satyň. 17-nji, tansy aýdyp duran aýdymda tans edin. Hakiki söwdäwär her bir müşteri bir şekilde garamaz, ersini bir hili garar. 2-nji bölüm, satyn almaga başlamak. Haçanda müşteri gelen ýagdaýyna ilki bilen size näme gerekdi, kömek edip bilermi sözlerini ulansaňyz, ýok, men ýöne syn edýän diýen sözleri eşidersiňiz. Şonuň üçin siziň müşteri sözleriňiziň, sorawlaryňyzyň onun gyzyklanýan haraýdyňyz bilen baglanyşykly bolmaly. Meselem, egerde siz müşteriniň ýanyna baranyňyzda eliňizde islenip bir haryt bolsun, goý müşteri sizi işli hasaplasyn we baryp ilki bilen salam berin. Bu 5 adımdan soňra dolanyp müşteriä ýüzlenin. Size soraw berip bilermi? Elbetde. Siziň eňiniňizde köýnekdäki şekil sizde ýaraýarmy? Ýa-da
müşteri ulugly gelen bolsa, ulugy hakynda sorap bilersiňiz. Meselem, könümi ya täze, nähil taslamalarynyň bardygyny biliň. Bundan sonra soraň, bu supermarkete nädim we näme sebäpden gelenligini bu ýerde. Eýem müşteri keşfe girip harit bilen bolup başlar. Ve şonda ýene-de menüni synlaýan diýen jogaby alarsyňyz. Bu ýagdaýda ilki bilen müşterini saklamaga synansyň. Meselem, maňa da seretmek synlamak ýaraýar diýen gurrunlar bilen dowam edip bilersiňiz. Ve siz ýene-de müşteriniň özüne sora beriň. A siz näme seredýärsiňiz? Haýsy haritler görmän halaýarsyňyz? Aýger-de siz üçünji gerek hem menüni synlaýan sözüni eşitseňiz, onu oýun edip degişmek ýagdaýyny ulanyň. Ýagny gyzyklanmaň bardygyny, islenip bir harydy görkezip degişip saklap bilersiňiz. Näçe köp müşteri bilen gepleşseňiz, şonça-da müşteri siz bilen ýöneköý adam bilen baglanşyp saýar. 3-nji bölüm. Zerurlugy, gerekliligi aýdynlaşdyrma. Näme üçin müşteri şol harydy saýlap almak isleýär? Onu öz mümkinçilik bilen öwreniň. Muny öwrenip siz her müşteriniň her satyn aljak harydynyň hem guruluşyny, hasda giňden öwrenirsiňiz. Meselem, egerde müşteri üçin gymmat penjek gerek bolsa, a siz bolsa arzany hödürleseňiz, ol mümkin boldugyça öz harydynyň däner ýa-da başga bir müşteri arzan penjek islemek mümkin. Syýahat etmek üçin, şonuň üçin her müşteri haýsy harydy almak isleýär. Şol haryd hakynda öwreniň. Näme üçin gerekdigini, haýsy wagt üçin aljakdygyny. Hawa ýa-da ýok diýip jogap berjek sorawlar bermeň we açyk sorawlar beriň. Soraw şeklini kim, näme, nire, haçan, nähili, näme üçin diýen sözleri ulanyň. Meselem, siz kim üçin aljak bolýarsyňyz bu harydy? Size bu haryd ýaraýarmy? Size bu harydyň haýsy hili ýaraýar? Näme üçin siz bu harydy almak isleýärsiňiz? Bu hakda hem kitaplardan okap hem öwrenip bilersiňiz. Hiç kaçan müşteriden haryd üçin näçe pul harjajakdygyny sorama. Bu hem sizin öz satyjylyk işliňizi pes edip biler. Meselem, bir aýal maşgala öz ýoldaşyna sowgat almak istese, meselem sagat. Siz onu ilki bilen haýsy, nähil harydy almak isleýäni soraň we gyzyklanyň. Sebäbi sowgat diýileni eýem gymmat saatlardan başlamak has dogrudur. Hatta sizde ol gymmat haryt ýok bolan ýagdaýynda onu başga bir hili haryt ödürlen. Ya da bu gedek bize sizin diýen harydyňyz getirilmedi. Ýöne siz kanagatlandyrjak başga bir harydymy hem bar diýen sözler bilen kanagatlandyryp bilersiňiz. We bu harydy ödürlen ýagdaýynda onuň öňkü diýen harydyndan erwet hili bolmaly däller. Ýokary hili bolmaly. 4-nji bölüm. Görkezmek, hödürlemek. Görkezmek, hödürlemek. Haçanda siz müşteriniň şol harydy saýlanyny bileningizden soň döreýänler. Siz hukman suratda harydyň ýagdaýy bilen bahasyny tapawatlandyrmalysyňyz. Ýagny harydyň bahasy belki müşterini gyzyklandyrýan näler. Ahili ýagdaýy. Meselem, aýakgaň bahasy $300 bolup, we müşteri ony gymmat görse siz hukman suratda onu bu harydyň hili hakynda, ýagny ýokary hilidigini ýa-da belli adamlar bu aýakgawy giýýär diýip bilersiňiz. Harydyň gowy hillerini satyljak harydyň möhümligini näçe köp bilseňiz gowudur. Harydy tanyşdyrmak bilen müşterini özüne çekip bilersiňiz. Haçanda müşteri harydyň hilini, ýagdaýyny düşündirmek derejesini ýokarlandyrsaňyz, onda müşteri üçin baha gymmatlygy oňa görünmez. Şonuň üçin her bir harydy hödürläňizde ol haryd hatta $1.000.000 durýar diýip gözüňe getirip hödürlen. Hödürlemek diýileni ilki bilen ol harydyň häsiýetlendirmesini, üstünligini, durmuşda gerekliligini görkezin. Häsiýetlendirme bu harydyň nämelerden edilendigidir. Ýagny düzümi, nire döndürülen, renki, hili, ölçügi we şuňa meňzeşler. Siz müşteri üçin soraw düzen ýagdaýyňyzda müşteriden dogry we dürüst, ýagny kanagatlandyran jogaplar berjek sorawlar düzün. Her bir haryd üçin onuň häsiýetlendirmesini taýýarla. Meselem, bir harydyň bahasyna gymmatlylygyna garamazdan onuň hil ýagdaýynyň ýokardygyny düşündirin. Meselem, bir telefon $700 bolsa we ölçügi ulrak bolsa ekranyň ýokary hilidigini düşündirip bilersiňiz. A beýlek telefon bolsa $500 bolsa ol telefonyň energiýasyny uzak saklaýanlygyny görkezin. We şuňa meňzeşler.
Müşteriler haçanda haryt üçin sizin öz pikiriňizi bilmek isteseler, oňa hili pes harytlar hem görkezin we soňra müşteri size ananyp biler. Meselem bir köýnegi müşteri beriň de, soňra oza bu köýnegi oňa gelişmediğini aýdyn. Müşterilerin içinde tanışlaryňyz hem bolup biler. Sebäbi dostlaryňyz egerde sizin söwde berdiňizi bilse, derro siz hemme harytlar gowy bilýänsiňiz diýen düşünje gelýär akyllaryna. Sizin etmeli zadyňyz ilki bilen haryt hakynda dol öwrenmeli we satyn alyjyny kanagatlandyrmalylar, begendirmekdir. Müşteriler özüňize çekmek üçin innik sözleri dogry şekilde ulanyp bilersiňiz. Bu sözlerden hem sözlem düzülip, ol sözlemler hem size söwda işiňize kömek etmeliler. Meselem, siz bu haryty almak bilen özüňize täze açyş döredörsiňiz. Pul. Siz köp pul gazanyp bilersiňiz. Saglyk berkitmek. Bu haryt dile siz saglygyňyzy berkitip bilersiňiz. Möhlet. Biziň dukanymyz hemme harytlaryna möhlet berýändir. We şoňa meňzeşler. 5-nji bölüm. Barlap, synak edip işi utarma. Müşteri haryt üçin nähili şekilde tölew etmegiň soramazyndan öň oňa haýsydyr bolsa bir goşmaça haryty hödürlen. Haryty hödürlemek bilen haryt hakynda, ýagny haryt onuňky diýip hasaplan. Harytdan täýüz dönürýänçe haryty hödürlemegiň dowam edin. Meselem, müşteri tenis üçin raketa satyn alýar. Siz oňa daş hödürläp bilersiňiz. Soňra bolsa oňa tenis oýnamak üçin köýnek hödürläp bilersiň. Eger ol razy bolsa, oňa topuny hem hödürle. We şoňa meňzeşler. 6-njy bölüm. Närazylyk döränne näme etmeli? Adatça närazylyk harydyň bahasy bilen baglykdy dörýär. 3 hili ýagdaýlar bolýar. Birinji, müşteri bahasyndan razy. Ýa-da müşteri bahasyndan razy, emma harydyň hili bilen razy däl. 3-nji, we bahasyndan razy bolman bilýär. Egerde siz bir harydy hödürlen ýagdaýyňyzda müşteriden soraň, haryt göňünden turdymy, turmadymy? Egerde razy bolsa, oňa ören şartdyňyzy aýdyň. We soňra müştere esaslady, ýagny harydyň gowy taraplary hakynda gurrun bermän ýatdan çykaranyňyzy aýdyň. Müşteriniň harydyňdan razy bolup gider ýalydyň. Käwagt müşteri haryt hakynda köp zady bilmän gidýär we şu hödüräp başlaýar. Bu haryt gowmyka, erwetmike, uzağa gidermike, gitmezmike we şoňa meňzeşler. Käwagt müşteriler bahasyndan razy, emma harydyň hilinden närazy bolýar. Egerde müşteri bir harydy alsa, meselem PlayStation bahasyndan razy, emma PlayStation futbol oyunynyň täze görnüşlerini oýnap bolmaýanyny aýdýar. Şonda siz müştere PlayStation'ın beýlek gowy taraplaryny aýdyň we düşünýänligiňizi bildiriň kim tarap hakynda. Egerde müşteri üçin puly, ýagny bahasy gyzyklandyrýan bolsa, müşteriden soraň, siz näçe miktarda pul harjamak isleýäňiz? Egerde müşteri bir summany aýtsa, meselem $500, siz şol bahadan aşagdaky, ýagny ýa-da şoňa görä alternativ harytlar hödürlen, ýa-da oňa kredit şekilde haryty hödürlen. Egerde müşteri gymmadrak velosiped isleýän bolsa, we saýlan bolsa, emma pul ýetmeýän bolsa, oňa derro alternativ bahadan haryty hödürlen. Ýa-da müşteri monçuk satyn almak isledi, emma bahasy gymmat we pulunyň oňa ýetmeýänligini bilseňiz, her aý tölew geçip, ýagny kredit şeklini hödürlemeliňiz we ýene ol harydyň müşteriki diýip hasaplan. 7-nji bölüm. Söwda etmäňizi, ýagny haryt satmaňyzy nähil tamamlamaly? Bumy ýa-da bu hilisimi? Ýa-da siz näme satyn almak isleýäňiz? Bu hilisinimi ýa-da bu hilinimi? Diýip müşteriden haçanda bir harydy görmäge gelse ýa-da satyn almak istese, meselem, egerde müşteri bir köýnek satyn alan bolsa, siz bu köýnegi sowut şekilde gaplamalymy ýa-da şeýle öz gabyna goýaýynmy diýip sorap bilersiňiz. Egerde müşteri bir mebel satyn almak isledi we hepden bir gününe getirmeni sorady. Şonu siz müşteri hepden günü we gün içinde haýsy wagt getirmeliligini soraň. Egerde müşteri razy bolsa, siz söwda işiňiň uğruna boldy diýip hasaplap bilersiňiz. Egerde müşteri häzir hem bir karara gelip bilmedik bolsa, siz oňa ýüzlenip bilersiňiz. Alaz etmeň, men size kömek ederim. Häzir bu haryty size sowga şekilde gaplap berer. We soňunda egerde siz müşteri, ýagny tanış müşteri bolsa, oňa bu haryty hem
başga bir tanışlaryň bir satyn alandygyny we kanagatlanandygyny aýdyň. Şunuň bilen temamyz soňlaýar. Egerde bu siziň göwnüňizden turan bolsa, like basyp tesir galyryp bilersiňiz. Biziň täze videolarymyza garaşýan bolsaňyz, bize agda bolup jaňjagy basyň. Ýene görüşýänçe. Hoş, sag bol.